Internet arkaly lýuboý ýerde görüp bolýar. Öýüňizde Wi-Fi bolsun, bolmasyn, şuny ýaly rotorda dakyp bolýar. Aýna 200 manatlyk 20 gigabaýt paket alýaňyz. Dolan türkde öýüne goýup berýäs. Öýünde interneti ýok hasabyny üçin şuny ýaly rotorymyz bar. Sim kartda 4G arkaly işleýär. Aýna ýene sim karta girilen ýeri içinde sim kartasy bar. 6 şahly antenli. Büyün goýjak zadymyz Sexport XNVL 4 megapikselden 8 megapiksele göterýän 8 sany zaşita üçin korobkasy, 8 sany kamera 4 megapiksel 3.6 mm bu kameranyň edýän işi plus datçik dwiženiýasy bar, plus sesi bar. Edýän işi kän funksionalnysyny tünýerden berip bolýar. Bu görýäniňiz 2 sany switch, 2 sany korobka. I plus ýanynda 200 metr kabeli bilen bile da ustanowkasy hemme zady bilen bile daşary ýurda satyp berýäs. Nesip bolsa işimiziň netijemizi ýa öýüne gidende görýezýäs. Soňunda wideomyzyň soňunda ýene polny kadr edip düşündirip zat edip görýezýäs. Habarlaşmany unutmaň, laýk goýmanam unutmaň. Nomerimizi wideomyzyň soňunda goýýas. Ine hormatly müşderiler, eden işimiziň netijesi. Ahmet klientimiz Türkden çatyr 8 sany IP kamera, 2 sany switch, plus repeater internet üçin. Garaz suratyny goýýan, wideosyny goýýan. 4 megapiksel IP kamera. Like basmany unutmaň. Nomerimizi wideomyzyň soňunda goýýas, arkaýyn habarlaşybermeli elýeter bahadan.